Bolup oturşyny. Erkekler Amerikany açdy, Marsy açdy, Afrikany açdy. Sen ertirden-ä bir bankany açyp bileňok. Eý, keýwany, eliňi onda-munda urma, urma, düşündiňmi? Gaharym gelse erbetdirin, düşündiňmi? Lal bol. Näme etýäň gaharyň gelse? Lal bol diýýän. Maý, seň lal bol diýşiňem bir erkegiň lal bol diýşine meňzänok-da. Lal bol diýýän! Keýwan, bilýänsiň, näçe hil trenirowka edilenini. Bildirýär trenirowka edenini. Bilýänsiň özüň. Hawa. Düýnem podýezdiň agzynda üç sany oglan rysarýar ana. Hawa. Nädendir eýsem? Nädip? Çepden bir berdim, sagdan bir, öňdenem bir berip goýberdim-de. Näme berdiň? Aý, hersine bir 50 manatdan berdim, kän beremok-la. Bolman seň edäýjegiň şodur. Keýwan, oýun etmegin. Seň bilen şu edep sapagyny geçmesem boljak däl öýdýän. Arada-da bar-a. Şu çommuk gelende näme ol käseleri, şäherleri şakyrdadyp goýýaň sen, a? Näme meň dostlarymyň ýanynda meni äsgereňok sen? Dostlaryň üçin gygyrma maňa. 70 ýaşaňda çaý berjek mendirin saňa. O dostlaryň porsujam saňa çaý bermez. Indi meň dostum porsy boldumy? 70 ýaş zat diýip, hä tik-tokdan, tik-tokdan soň. Tik-toga girseň gaçyberme, dik dursyň-a, uzakdan düşündiňmi? Ýö häzir bar-a gaharymy getirýäň sen meň. Stoldan aş iýip bar-a, gözüňi oýmasam bolmaýar-aý. Stoldan aş çakmyş. Bir hepde bäri ýassykdan aşy bileňok. Lal bol!